Halka tomaşa beriň. Çalt çalasyn göreşiňizi görkeziň pälwanlar. Saýlap aldylar ine toý eýeleri, ýörite eminler saýlap aldy sizi. Gowy göreşiňizi owadan öň gowy göreşen pälwanlar şular. Eminiň aýdany bilen boluň, eminiň aýdany bilen boluň. Pälwanlaryň dykgatyna. Göreşiň dowamynda dört minut wagt berilýär. Dört minutda ýykylşylmadyk pälwan guşakdan iki elini aýlap göreşýär. Şol göreşden ýüz döndüren pälwan ýykyldy hasap edilýär. Eger-de guşakda dawlaşsaňyz, tutulyşybilmeseňizem, şol aýlawdan aýrylýaňyz, pälwanlar soň öýke-kine etmäň eminlerden. Aýlawdan aýrylýaňyz göreşip duran aýlawlyňyzdan. Dudy pälwan, täze durmuşdan, Nygmat pälwan kommunadan ýerli pälwan, Nurgeldi pälwanyň ogly. Gahryman pälwan Göroglydan, Dikgi pälwan täze durmuşdan. Göreşiň pälwanlar. Arkaňyza kakylýança göreşmäň. Eminiň aýdany bilen boluň, eminiň aýdany bilen. Göreşiň pälwanlar, göreşiň, baýrak nesipler gider, görüň. Kak arkasyna sag-aman baryň, göreş. Daw etmäň pälwanlar, daw etmäň. Myrat aga özüň daňyp ber bolmasa, Myrat aga. Sag-aman baryň, göreş, Nygmat pälwan, Dudy pälwan. Toý açar pälwan şular adamlar. Ikiňize-de üstünlik arzuw edýäs pälwanlar, göreşiň. Baýrak nesipler gider, göreş. Daw etse emirleri özüňiz daňyp beräň diýýär. Ýaňy aýdyldy, guşakda daw etseňizem aýrylýaňyz pälwanlar, soň öýke-kine etmäň. Emirlerden. Göreş pälwanlar, owadan emelleňizi görkeziň şu gün. Göreşmeli toýuň işi. Göreş pälwana göreş göreş. Gahryman dikki pälwan göreşiň. Halk siziň göreşiňize garaşyp dur. Mukam. Göreşiň pälwanlar göreş. 68 98. Maşyny aýyrmagyňy haýyşt edýärler diýýär. Çykyp bilemok diýýär. Garaň adamlar. Göreş pälwanlar, gahryman pälwan Garaşykdaky. Göroglydan Dikgi pälwan täze durmuşdan. Berekella pälwanlar. Göreş. Gahryman pälwan boldy. Şondan soň ýykylan pälwanlaram gaýta baýraklar kän göreşdiriljekdir pälwanlar. Tizräk tizräk göreşiň pälwanlar göreşiňi görkeziň toýaçar pälwanyňyzy göreş. Baryber. Baryber, baryber. Emelleňizi ýetip galyň şu gün emelleňizi. Berekella tüweleme. Uly pälwanlar bir ädim öňe süýşüň bir ädim. Şoňňuz bolsun pälwanlar ýanyňyzda. Dudy pälwan göreş Nygmat pälwan. Geliber çagyryber Myrat aga uly pälwanlar geliň gel gel. Ula göreşjek ata bäsleşjek pälwanlar geliň. Erejebaý kelebera bolmaza. Wagta bolup ýakynladyň. Ine adamlar, düýe bäsleşjek pälwanlar. Ine, hä, ata diýjegim bagyşlarsyňyz, hawa, bedew ata bäsleşjek pälwanlar. Mekan pälwan geldi, Bezirgen pälwan geldi, Myratjan pälwan geldi, üç pälwan geldi adamlar. Başga geliň pälwanlar. Gel, gel, gahryman pälwan. Gahryman görüşmemi? Ýolly pälwan, Geldiş pälwan, Jeýhun pälwan geldi. Nowruz pälwan geldi. Gahryman geldi. Kak arkaňdan, sag-aman baryň. Baryber, hawa. Göter, hawa. Tüweleme. Hawa, berekella pälwanlar. Berekella, berekella. Nygmat pälwan boldy adamlar. Özüniň pälwanyny subut etdi Nygmat pälwan. 25-ine ýeňişde Baýmät aga uludan toý tutýar diýýär. Şu toýa gelen myhmanlary pälwanlaryň toýuna çagyrýar. Oňuna bolsun daýym, göreşi bar diýýär, gowy göreşi. Baýraklary näme? Uly baýraklary bar diýýär, pälwanlar, myhmanlar. 54-nji mekdebiň ýanynda Baýmät aga ogluna ýörýän eken, oňuna bolsun daýym, toýdan bolsun. Göreşdir, göreşdiberiň. Myhmanlar bir tarapa geçir myhmanlary. Bir pälwanma myhman. Göreşiň pälwanlar göreş. Göreşiň pälwanlar göreş. Şulaýyň ýigrimisine ýeňişde Erejep Nazym bilip otyryn ýeňişiň aňry ýüzde ýeňiş diýse. Şamak bilen ortalykda Erejep Nazar mugallym uludan toý tutup otyr. Toýlar gutly bolsun, gelen gelniň aýagy düşsün daýym. Şu pälwanlaram toýa çagyrýar myhmanlary. Ulyň baýragam döwletli ojakdan bir öküz berýän eken pälwanlar. Şu toýdan soň ýeňi berýäňiz. 26-syna da welaýat çempionaty bar pälwanlar, oňa da barmaly. Final eltip goý. Neme pälwanlaryň dykgatyna pälwanlar telewizora diýe ýetginjek oglanlary göreşdirjek diýe, oňa galmaň diýe, gelmeli diýe. Göreşdirjek däl diýe. Hawa. Şu ata göreşip ýykylan pälwanlara 50 dollar aýlaw etjek diýe. Pälwanlar. Ýykylanlara. O şu aýlawda göreşen pälwanlar göreşýär. Şu aýlawda göreşen pälwanlar göreşýär. Hälem wagtda pälwanlar göreşip geljegiňiz bar bolsa geliberiň. Ine ortadaky pälwan, Garaşykdaky gahryman pälwan, garşydaşy Makaş pälwan, ýeňişden Öre pälwanyň ogly. Gahryman pälwan, Atyş pälwanyň ogly, Göroglydan. Ata barýaňyz pälwanlar, göreşiň. Baýrak nesiplä gider diýýär. Göreşiň, indiki hepdede bedew baýramçylygy şoňa çapga eltiberýäňiz nesip etse. Göreş pälwanlar, göreş! Ýolly pälwan, Bezirgen pälwan, ak eşikdäki Ýolly pälwan, garşydaşy Bezirgen pälwan. Dikki pälwan, Mekan pälwan, aňyrky tutulyşyp duralla. Dört aýak arkasyna kak göwer. Berekella pälwanlar, göreş! Berekella pälwanlar, göreşiň! Berekella, berekella. Berekella pälwanlar. Gahryman pälwan. Makaş pälwan. Göreşiň pälwanlar, göreş. Erejep aga, kak arkandan, kak, göreşdir. Goýber. Göreş, göreş. Göreş pälwana göreş. Gahryman pälwan boldy. Gahryman pälwan boldy. Gahryman ata dalaşgär bolduň berekella Gahryman pälwan. Ine bir pälwan belli boldy adamlar Gahryman pälwan boldy. Dalaşgär. Telewizora ýetginjek pälwanlary göreşdirjek diýýär pälwanlar. Soň dawa edip durmaň diýýär. Göreş pälwanlar, Mekan pälwan, Ýeňişden Dikki pälwan, Täze durmuşdan. Göreşiň pälwanlar, göreş, baýrak nesipler gider, göreş. Emelleriňizi etip galyň pälwanlar. Göreşmeli toýuňyz şu, göreşmeli. Myratjan pälwan Garaşykdaky Bugdaýlydan garşydaşy Goçmyrat pälwan. Myratjan pälwan, Goçmyrat pälwan, göreşiň pälwanlar. Aýlawdan aýrylýaňyz pälwanlar, ýaňy öňünden aýdyldy, soň öýke-kine etmäň. Bije zat atyljak däldir, ýykyşmasaňyz aýlawdan aýrylýaňyz. Zakaz göreşlerem kän pälwanlar, çaltrak göreşiň. Wagtymyzam çäkli pälwanlar. Göreş pälwanlar Dörtbaý aga bulary iki ele goýber. Boldy wagty boldy o. Iki ele goýber. Iki elde-de bir munt wagt berilýär pälwanlar. Ýykylyşy bilmeseňiz aýlawdan aýrylýaňyz. Şu göreşip duran aýlawyňyzdan aýrylýaňyz pälwanlar. Soň öýke-kine etmäň eminlerden. Göreş pälwanlar, göreşiň pälwanlar. Göreş berekella pälwan, göreş Myratjan pälwan. Göreş. Etrabymyzda iň ýokary derejeli pälwan şu adamlaryna. Agramam 175 kilo gelýär. Myradamy? Ne Myrat boldy adamlar. Goçmyrat pälwan. Ne dalaşgär pälwanyň biri Myrat pälwan boldy. Myratjan pälwan boldy. Gahryman pälwan Myratjan pälwan. Dikki pälwan, Mekan pälwan göreşipdi güne. Ýolly pälwan, Bezirgen pälwan. Belli belli. Belli özi belli. Göreşiň pälwanlar göreş. Baýrak kän senden aşa baýrak kän pälwanlar göreşiň çalasyn göreşseňiz görkeziň. Owadan emelleňizi etseň baýrak berjek diýip duran oglanlar bar pälwanlar. Göreşiň. Gaýsy baýrak ýegen baýrak kände ýanynda durlar. Göreş görkezseňiz bolup diýe pälwanlar. Gowy göreşiňizi görkezseňiz gowy baýraklara göreşiljeksiňiz pälwanlar. Soň ahmyr etmäň. Emelleňizi etip galyň şu toýda. Bolay bol bol çakalla. Allyş pälwan Köneürgençden Bijaga alyp geldi birazrak. Muna mine aýlawa saldylar. At baýragyna göreşe. Jeýhun pälwan, senem haýyşt etdiler, göreşip bermegiňi haýyşt etdiler, Jeýhun. Aý oňa aljak däl diýip durlar Jeýhun, ýetginjek olanlary göreşdirjek diýýär. Täze gullukdan gelen okuwçy şolary aljak diýip dur hemiller. Güýçmyrat pälwan bar. Alýoş pälwan, Görogludan Alýoş pälwanam bar-da. Göreşmeýäňmi sen? Alýoş pälwan. Beýleki ýetginjekleri aljak däl diýseň, öýke kine edip oturma Alýoş. Hawa, gör, bilip otyryn, hawa, hawa. Göreşe, göreşe. Kalk arkanda. Mekan pälwan, dikki pälwan. Göreş pälwanlar. Berekella, göreş. Mekan pälwan boldy. Ýeňişden Mekan pälwan boldy. Gözüň aýdyň, dikki pälwan sag bol. Senem gowy göreş görkezdiň. Kalk arkanda. Köneürgençden Ýaşyl eşikdäki Allaş pälwan, garşydaşy Bugdaýlydan. Güýçmyrat pälwan, Bugdaýlydan. Gyzyl eşikdäki pälwan, Geldiş pälwan, Şamahydan, ak eşikdäki Jeýhun pälwan Ýeňişden. Ata bäsleşýän adamlar şular. Finala çykan alýar. Düşünmeýän zadyňyz bolsa sorap bilýäňiz. Goşup goýbersene bulary. Goşuldy. Goşuldymy? Goşulandakymy geç görüşleri? Bezirgen pälwan, ýolly pälwan. Güýçmyrat pälwan boldy. Bugdaýlydan. Ine at baýragyna dalaşgär bolduň inim, tüweleme berekella. Jeýhun pälwan boldy. Hayır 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 gerek yok. Bol. Serçe var bok değiller karasında. Ýaňky ýykan pälwanlaram göreşmelidir. Şu göreşlerden soň göreşiňiz bar. Ýaňky göreşen pälwanlar. Aýryldymy? Ha boldy, boldy. Ýaňky ýykan pälwanlar orta geliň. Ýykan pälwanlar orta geliň. Hawa aýryldy o. Ýoly bilen Bezirgen aýlawdan aýyrdylar. Wagt geç gitdi bolany bolýar aýdylan. Ýykan pälwanlar orta geliň. Çagyr çagyr. Myrat pälwan, Mekan pälwan, Gahryman pälwan, Güýçmyrat pälwan, Jeýhun pälwan, bäş pälwan boldy. Jeýhun iň soňunda ýykylsy şony nemedäň diýä. Aý bolýa haýsyny demese tapawut. Bije gerek däl. Bije bije. Ýa gerek däl, bije gerek. Bas alyp gowur. Bäş, bäş. Bäş bolsa ýene Bäş sany ýa. Bir ola galmaly bolýar. Hey! Bir bije atýas onda hazir bir mi? Bäş ola bir ola galmaly. Atýas hazir at. Nol galan, nol alan, bije alan galýandyr. Boşa galýar. Bir, iki, üç, dört diýen bije bar. Nola galan boşa galýar. 54 24 Opel diýip wentilýator goş galypdyr diýýär, kim bolsa diýýär. Nol bar eken, nol boşa galýar diýip. Galan 1 bilen 2. Nol alan boşa galýar pälwanlar. Bir bilen iki göreşi, üç bilen dört göreşi, nol alanam boşa galýar. Indiki aýlawda göreşýär. Güýçmyratmy? Güýçmyrat pälwanyň bijesi çykdy. Baýragyny bermelisiň, ýaşuly. Baýrak bermelisiň. Gahryman pälwan Myrat pälwan Ak eşikdäki pälwan Jeýhun pälwan ýeňişden Mekan pälwan ikisem ýeňişden. Göreş pälwanlar, göreşiň pälwanlar. Pälwanlaryň dykgatyna ýene bir gezek aýdýan. 4 minut wagt berilýär. 4 minutda ýykylyşy bilmedik pälwan guşakdan iki el aýlap göreşýär. Şol göreşden ýüz döndüren pälwan ýykyldy hasap edilýär. Eger-de guşakda dawlaşsaňyzam, şol aýlawdan aýrylýaňyz, pälwanlar, soň öýke-kine etmäň. Ýa Emilleň özüne daňdyryň, Mekan, Jeýhun. Emilleň özi daňyp berýär. Ylalaşmasaňyz. Gahryman pälwan! Myratjan pälwan. Erejep aga özüň daňyp ber-ä bolmasa. Ylalaşmadyk ýagdaýynda daňyp ber-ä diýen ylalaşmasalar. Muratjan pälwan adamlar Gareşikdäki aňyrky gahryman pälwan Göroglydan. Tanyşmadyk ýagdaýynda tutulyşylmadyk ýagdaýynda iki pälwanam aýrylýar. Özüňiz daňyp beraň ne ýaşulular. Özüňiz daňyp beraň. Daňyp beraň. Ýaşuly işan agalar näme diýýär bir maslahat soraň näme diýýär işan agalar. Işan agalar. Tutulyşy bilen aklarda. Mekan pälwan, Jeýhun pälwan. Mekan pälwan otuzynjy wazdan, Jeýhun ýeňişiň sentrinden. Baryber Myratjan pälwan, baryber. Berekella. Myratjan pälwan, berekella, Gahryman pälwan, berekella. Göreşiň pälwanlar, hawa. Al çep aldy. Azjyk yza dur. Aa, Myratjan pälwan. Gahryman pälwan Myratjan pälwan. Ata barýaňyz pälwanlar göreşiň. Göreş pälwanlar göreş baýrak nesipler gider. Gör emeliň eti kal. Göreş pälwanlar göreşiň. Myratjan pälwan Gahryman pälwan. Göreş pälwanlar, göreşiň pälwanlar. Göreş, göreş. Göreş. Göreş, göreş. Myratjan pälwan göreş, Gahryman pälwan. Hawa, berekella. Berekella. Äý, bir emelden galdyň Gahryman, birinden-ä galdyň. Göreş pälwanlar, göreş Jeýhun pälwan, Mekan pälwan. Ak eşikdäki Jeýhun pälwan. Garşydaşy Mekan pälwan. Göreşiň pälwanlar, ata barýaňyz, göreşiň. Göreş Gahryman, göreş. Göreş Gahryman pälwan, Myratjan pälwan, göreş! Myratjan pälwan, göreş! Myratjan pälwan, berekella Gahryman pälwan, göreş! Myratjan pälwan, göreş! Düýe aldyň, öküz aldyň, indi atam bir al, göreş! Ikel, ikel. Ikele göreşýär pälwanlar. Bir muntan wagt berilýär. Ýykylyşy bilmeseňiz hem aýlawdan aýrylýaňyz pälwanlar. Öňünden aýdyldy. Soň eýle-beýle öýke-kine edip durmaň. Jeýhun pälwan. Mekan pälwan. Göreşiň pälwanlar, göreş! Göreş, pälwanlar! Göreş, pälwanlar! Mekan pälwan boldy. Mekan pälwan boldy. Mekan pälwan boldy. Güýçmyrat bilen Mekan pälwan belli boldy. Indi häzir Gahryman bilen Myrat haýsy ýykylsa göreşerler. Üç pälwan galýar. Ädim-ädim ýakynlap barýaňyz pälwanlar, ata barýaňyz. Ikel oransaň diýe, çep almak bolanak diýe Myrat. Eminler elini aýyrsa ýykyldy hasap etjek diýip durlar. Eminler şeý diýip goldap durlar-da. Düzgünde bar, o düzgünde bar. Kuşakdan eliňi aýyrmak bolanak. Iki el oransaň kuşakdan elini aýyran pälwan ýykyldy azap edilýär ýaryşda. Göreşiň dowamynda dört minut wagt berilýär. Dört minutda ýykylyşy bilmedik pälwan iki elini aýlap göreşýär. Şo göreşden ýüz döndüren pälwan ýykyldy hasap edilýär. Iki ele-de bir munt wagt berilýär. Zahwatda elini aýyran pälwanam ýykyldy hasap edilýär düzgünde. Bir munt wagt, bir munt, bir munt. Bir munt wagt berilýär o, bir munt. Munduňyzy belläň emille, munduňyzy. Pälwanlar soň öýke-kine etmäň, Myratjan pälwan, Gahryman pälwan. Bir muntdanam ýykylyşybilmeseňiz aýrylýaňyz aýlawdan. Mekan bilen Güýçmyrat göreşi. Bir munt wagt, bir munt. Aýdylda. Güýçmyrat pälwan bilen Mekan pälwan garaşyp otyr size, elini çermäp. Göreşiň pälwanlar, göreş! Göreş pälwana, göreş! Tutulyşy bilmeseňiz aýrylýaňyz pälwanlar. Şokda tutulyşy bilmeseňiz maýrylýaňyz, öň öňünden aýdyldy pälwanlar. Ýykylyşmasaňyzam, tutulyşy bilmeseňizem aýlawdan aýrylýaňyz. Göreşiň pälwanlar, göreş! Eminiň aýdany bilen boluň, eminiň aýdany bilen. Saklap duruňyz, göreş saklap duruňyz. Baýrak kän pälwanlar. Göreş saklap duruňyz. Göreşiň pälwanlar, göreş! Kak arkasyna! Kak arkasyna! Göreşiň pälwanlar, göreş! Pälwanlar wagt almaň. Pälwanlar göreş saklap duruňyz pälwanlar. Kalk arkasyna. Göreşiň pälwanlar. Bir munt wagt Recep aga belläweriň, soň daw ötmesin pälwanlar. Bir muntda-da aýyr. Aýyr korowy. Bir muntda aýyr ýykylyşybilmese. Göreşiň pälwanlar, baýrak nesiplä gider. Göreş, sag-aman baryň, göreş. Görüň görüň oba wagty görüň. Aýdyldy Recep aga aýdyldy. Aýdyldy aýdyldy. Bir muntdan aýrylýaňyz pälwanlar. Öňünden aýdyldy hemme Düzgünleri aýdyldy pälwanlar. Oňa ýene bile hüjüm etmäň boldy. Öldür, öldür bile öldür. Muratjan pälwan göreşdi hem alýas şol häzir şol göreşi. Elini goýberdi Gahryman pälwan. Hormatly adamlar ýaňy agrak şişmezlik boldy. Myrat pälwan bilen Gahryman göreşdi. 5 minut wagt berdik ýöne. Ýykyşman galdy. Ondan soň iki ele berdi. Iki ele göreşip ýörkä Gahrymanyň eli guşakdan ýazyp gitdi şeýle. Şonuň üçin Gahryman ýykyldy. Murada-da ýeňiş berdi. Sag öldüm. Dört daýagy sen ýola sal gykylyk etmesene. Bolýa bolýa göreşdir. Dört baýagy tizek tizek goýber. Gel ýene pälwan bolsa gel 1000 manat baýragyň bar gel. Ýaş ýetginjekler gel ýaş ýetginjekler. O ýaş ýetginjekmi şu Alýoş dagy? Al saýlap alsaň al. Şony aýdýan o aýtdym şony o ýat ýetginjekler diýýär ýaş ýetginjek täze armiýadan gutaryp gelen oglanlar mekdebi gutaran oglanlar. Özleri alýar arasyndan saýlap alýar. Güýçmyrat pälwan, Mekan pälwan. Owa ata göreşdi. Finala çykdy. Pres. Pres. Ýetginjek pälwanlar bir telewizor baýragyňyz bar pälwanlar. Üç Myrat pälwan boldy. Atyň dalaşgär pälwany Üç Myrat pälwan boldy adamlar. Finala çykdy Myratjan bilen. Dem galyber finalda iň soňunda görüşeň. Toýuň pälwany bolmak üçin göreşen Güýçmyrat pälwan berekella. Myratjan pälwan bilen Güýçmyrat pälwan galdy. At baýragyna göreşmek üçin finala çykdy ikisi. Bir telewizor baýragyňyz bar pälwanlar. Görüşün pälwanlar. Görüşün pälwanlar. Ataş pälwan Görogludan, garşydaşy Dudy pälwan Täze Durmuşdan. Bammy pälwan Ýeňişden, garşydaşy Görogludan. Nygmat pälwan Kommunadan, Elýas pälwan Ýeňişden. Bir telewizoryňyz bar pälwanlar göreşiň. Ýeňişden ýeňişden Bammy pälwan. Köneürgençden. Görogly Görogly. Ya Görogly diýdim Köneürgenç diýdim. Görogly mı? Ataş pälwan Göroglydan, Dudy pälwan Täze Durmuşdan. Bir telewizor baýragyňyz bar pälwanlar. Göreş pälwanlar. Ataş pälwan bilen Allaş pälwan çagyrýarlar. Doganynyň goýan baýragyna 100 manat bilen bir çarhat baýrak berýär. Gyz doganyň baýragy öýlenýän ýigidiň. Nygmat pälwan boldy. Berekella Nygmat pälwan. Nygmat pälwan boldy, Nurgeldi pälwanyň ogly. Dudy pälwan, Ataş pälwan, göreşiň pälwanlar. Göreş. Şunam aňrakyny da. Ýaşyl eşikdäki Alloş pälwan, garşydaşy Alýoş pälwan gyzyl eşikdäki Görogludan. Köneürgenç Görogly. Göreş pälwanlar, göreşiň. Telewizor baýragyňyz bar, bir sany ulakan telewizor baýragyňyz bar. Göreş pälwanlar, göreş. Ataş pälwan boldy Görogludan. Ataş pälwan dalaşgär boldy telewizor baýragynyň birine. Bir tarapyna göreşen boldy. Belli boldy. Göreşiň pälwanlar, göreş! Yaman geberin bu haber var ya yaman afaflaştı. Sağ oldu çıkar. Berekella, göreşiň pälwanlar. Göreş. Ýeňişden Bammy pälwan boldy. Berekella Bammy pälwan, Kakaw pälwanyň ogly gözüň aýdyň. Berekella pälwanlar. Gel ýa üçin gelin üç pälwan, bije atylýar pälwanlar. Ýykalla gelin al, ýykalla. Gelin. Ýa ýa. Ýa uly däl agam sen özlerini neme diý. Ha bijeli oglan aglamaz diýe. Alyň bijäňizi. Finala ýalak goýuň muny. Allah memelerin yıkılanların tayarla koy güzel. Eliniz Allah'ın. O hayırlan değil mi? Ýaňy at baýragyna göreşip ýykylan pälwanlar 1000 manat baýragyňyz bar. Şu göreşlerden soň göreşiňiz bar. Taýar boluň pälwanlar. Ýaňky ýöne aýlawdan aýrylyp gidenler aljak däl diýe. Atdan ýykylan o, ata göreşip ýykylan pälwanlary şu göreşlerden soň göreşiňiz bar. 1000 manadan baýragyňyz bar. Dost baýrak. Berekella dostlary. Öýlenýän ýigidiň dostlary. Toýuňyza gaýtsyn. Dost paýlansa eber diýip gyssanma. Alandan soň gysgalma hem gysgalma. Dileg etse gözleriň hem gysganma. Birin berde birin bilen oňup gitdi ya dosty. Ýanyma ýa. Ýanyma geldin ýanyma. Berekella pälwan, Allaş pälwan. Allaş pälwan boldy Köneürgençden. Gyz doganyň goýan baýragyna Allaş pälwan boldy. Öýlenýän ýigidiň. Berekella. Bammy finala çykdy. Ýeňişden Bammy pälwan finala çykdy. Evlenen ýigit. Dostlar geliň dostlary. Ýaňa bir aýtdym ha. Bol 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 bol. Bol. Göreşiň pälwanlar göreş. Göreşiň pälwanlar. Çagyrdym ne uludan ýykylan pälwanlar. Bir ädim öňe süýşüberiň ýaňy. At baýragyna göreşip ýykylan pälwanlar. Göreşiň pälwanlar. Sapby. Sapby. Oňly bolsun Saparmyrat. Göterildi toýda köňlümiň yşky, Gel aýdaýyn diýdim Sapba bir goşgy. Il içinden saýlap-seçip, Alan gelniň gutly bolsun. Köpden bäri höwes edip, Söýen gelniň gutly bolsun. Gije-gündiz salyp ýada, Bagtly boluň uzak ýaşa. Ogluň bolsun goşa-goşa, Ady Ýusup Ahmet bolsun. Ile belli pälwan bolsun. Sapby toýuň gutly bolsun. Saparmuhammet, aý obada tüten adyňy aýdybereldi. Açylan bolsun bagtyň, Eýesi bol tylla tagtyň. Häzir bolar gerek wagtyň, Bolan gelniň gutly bolsun, toýlyň gutly bolsun. Göreş pälwanlar. Göreş pälwanlar, göreş. Göreşiň pälwanlar. Göreş pälwanlar, göreş. Ya gelen al. Pälwanlar göreşiň pälwanlar daw etmäň türkmen göreşiniň 5000 ýyllyk taryhy bar. Mertligi talap edýän göreş. Ortada gygyryşyp durmaň. Gelişmeýär türkmen göreşe. Şu wagt aýtdym häzir, o gygyryşmaň diýip. Ýene gygyryşýar. Gygyryşmaň pälwanlar, gygyryşmaň. Gygyryşar ýaly zat ýok, göreşip alýaň bolan mesele ýok hiç hili. Ýykylyşmanlary aljak däl diýip aýtdyk-a ýaňy, ýykylyşmaýan, ýykylyşman gidenleri aljak däl diýe. Aýlawdan aýrylyp gidenleriňizi. Göreşiň pälwanlar, göreş, wagt almaň. Göreş. Haý, goýuň, geliň, ho, goý. Toýda bir gygyryşma görüň, bereket tapyň, gel. Goý, goý. Bereket tapyň eger, goýuň, ho. Beýtmäň-ow, biri bir adam bir toý berip baty. Myrat aga sen giňräk boluber Myrat aga. Seň iki gözüň bar, saňa müň sany göz gözläp dur. Myrat aga sen giňräk boluberýäň, çekiberýäň. Bizem çekip ýörüs. Ýaňy aýdyldy, ortadan ýaňy aýlawdan aýrylan pälwanlar gelme diýip ýaňy aýdyldy. Ýaňy diý ata göreşip, ýykylyşman ortadan aýrylan pälwanlar gelme diýlip aýdyldy ýaňy. Göreş pälwan, Nygmat pälwan, Ataş pälwan. Bammy pälwan, finalda otyr Bammy pälwan ýeňişden. Finalda otyr, siziň garaşyp otyr Nygmat, Ataş. Göreşiň. Göreş kak arkaňdan. Göreş pälwanlar, göreş. Aňyrlary goýberiberiň näme aňyrkylary. Kak arkaňdan. Salam baryň, göreş. Göreş berekella pälwanlar, göreş. Göreş. Baryber oňa. görkezdiň, berekella. Berekella, berekella. Gowy göreş görkezdiňiz, gowy göreş görkezdiňiz. Göreş. Göreş pälwanlar göreşiň. Eminler aňyrkyny tutduryp goýberiberiň olary. Hawa, tüweleme, tüweleme. Hawa, hawa, baryber, baryber. Nygmat pälwan boldy. Berekella Nygmat pälwan özüniň pälwanlygyny subut etdi. Finala çykdy Bammy bilen. Telewizor baýragy göreşi. Hajymyrat, ýylylyk gögeren. Soramaň tutduryberiň özüňiz. Içýän. Göreşiň pälwana, göreş. Göreş. Gowy gowy göreş gowy howazam gowy tüweleme. Ondan berdi. Bak bak çaltır tizleş. Goýber Jeýhun pälwan Gahryman pälwan. Aşykdaky pälwan Jeýhun pälwan. Garşydaşy Gahryman pälwan Göroglydan ýeňişden. Aňyrky gyzyl eşikdäki Geldiş pälwan garşydaşy Mekan pälwan. Pälwanlar ýaňy ata göreşip ýykylan pälwanlara mine ýörite toý ýezi hormatlap size bara baýrak goýupdy göreşdiripdi pälwanlar dostlary sag boluň öýlenýän ýigidiň dostlary size hormat edip baýrak goýupdy toýuňyza gaýtsyn dostlary. Geldiş pälwan berekella Geldiş pälwan. Göreş. Mekan pälwan. Göreşiň pälwanlar göreş. Gahryman pälwan boldy. Gahryman pälwan boldy. Geldiş pälwan, Mekan pälwan. Baryber oba, baryber. Göreşiň pälwanlar. Şu pälwandan göreşmäň aldy adyl çagyryň. Hey, Murat, Murat. Ünlüň görme, göreş. Äriň Allaş pälwan ýaşyl eşikdäki Köneürgençden, garşydaşy Goçmyrat pälwan. Makaş pälwan boldy ýeňişden, Öre pälwanyň ogly. Mekan pälwan boldy ýeňişden. Ýykanlaryny çagyr. Ýykan pälwanlarym gitmäň orta, final edip goýýa. Ýykan pälwanlar gitmäň ortadan. Ýykanlarla orta gel, suwuňyzy içip orta gel ýykanlar. Oldumy? Oldu. Daýanmy? Ýa onu baýragyny berýär. Rugsat ber. Aliýew! Goçmyradyň boldy. Goçmyrada berdimi? Goçmyrat pälwan boldy. Gel ýaňky ýykan pälwanlar geliň orta. Ulan at elli baýrak. Sen şol ikisiniň baýragy at elli. Kaka geldi. Arkasyna kalk. Köýnek ala köýnek. Murat aga, sen çagyrt diýdi. Göreş pälwanlar. Makas pälwan, Mekan pälwan. Orta çagyrmaň diýelim, pälwanlar, eminler. Haýsy pälwan boldy? Mekan pälwan boldy. Dudy pälwan boldy. Ortadan alýan bula baýrak. Murat aga bir gelip gitdi Murat aga. Orta adyň tutulmasa çykmaň diýýär, pälwanlar ýörite baýrak goýup göreşdirjek diýýärler. Adyňyz tutulmasa çykmaň diýýär. Aýratyn baýrak goýup göreşdirjek diýip durlar. Aýratyn baýrak goýup göreşdirýärler, baýrak kän senden aşa. Bulaň baýragy ortadanmy ýaşuly? Myrat aga, bulaň ortadanmy baýragy? Toýalar göreşmedi pälwanlar ortadanmy? Gahrymanlaň kim ortadanmy? Hawa aýdyp dur ha. Durdy pälwan ak eşikdäki. Ýeňişden Alýoş pälwan. Gyzyl köýnekli pälwan. Tanamadım ýaşuly, tanama. Sen göreme. Bir çarhal baýragyny Myhman pälwan o. Öňe ortada görmek mi? Allajan pälwan boldy, Durdy pälwan boldy. Ýeňişden ber baýragyny nesip etsin. Aç yzy düşdi. Dört pälwan gel ýaňky dört pälwan. Polat pälwan. Alýoş pälwan, Bezirgen pälwan, Ýolly pälwan. 100 manatdan bölüp berýär. Her gaýdyňyza 100 manatdan baýrak bar. 1 million dostlar goýbady. Alýoş bilen Ýolly elleşikiňiz. Polat bilenem Bezirgen. Galanyň aňyrda häzir adyňyz tutulýar, çagyrýas pälwanlar. Gyzyleşikdäki pälwan Alýoş pälwan Göroglydan, garşydaşy Ýolly pälwan Şamahydan. Ýaşyl eşikdäki Bezirgen pälwan Şamahydan, Polat pälwan Göroglydan. Dostlarynyň goýan baýragyna göreşýär. Sag boluň dostlar, goýan baýraklaryňyz toýuňyza gaýtsyn. Aý, şu ýokary çeti ýigitler, şu pälwanlaryň hemmesem göreşdirli, hemmesini birden orta salyp bolýarmyş ony. Aýdylyp dur adam ýaly. Diňläp oturyň adamlar, mugt tomaşa görüň edip. Polat pälwan Görogludan, Bezirgen pälwan Şamahydan. Dostlarynyň baýragyna göreşi Bezirgen pälwan boldy. Beriň baýragyny, gel bärden alyp gidýär. Bärden 100 manat, 100 manat, 100 manat. Hawa, ber. Nesip etsin Bezirgen. Alýoş pälwan, Ýolly pälwan, bol. Sizem 100 manata göreşeňiz, dostlarynyň baýragyna göreşeňiz. Myhman pälwan bolansoň, ulurak, weteranrak pälwan bolansoň saýlap, özümiz göreşdirip dur sizi pälwanlar. Şu toýa gelip göreşmejek pälwan bolmaýar, hemmäňizem göreşeňiz. Baýrak kän. Öz tapgyryňyza gelip göreşiberiň, howlukman geliberiň. Olaň baýragy ortadan. Ortadan o. Görüşdürýär telefonla. Ýaş olanlara telefon goýýar. Ay davet davet bak han kahraman. Koçmurat davet bak. Haydi. Goçmyrat gahryman, görüşüň gahryman Goçmyrat. Görüşüň. Berekella tüweleme. Nurgeldi pälwanyň inisi berekella. Myrat geldiň ogly. Berekella tüweleme gözüň aýdyň. Ortadan ortadan. Verildi bayrak verildi. Verildi bayrak verildi. Görüşmedik iki pälwan gel, görüşmedik pälwandan. Ortadan berýäs baýragy. Görüşüň pälwanla, görüş. Toýa gelip görüşmedik pälwan. Gel. Görüşmedik pälwan bolsaň çykyň orta. Adyňyz tutuljak däldir pälwanlar. Görüşmedik pälwan bolsa çykyň orta. Özüň orta çykýaň, özi gelýär, tutjak adam garşydaşyň gelýär. Çagyrýas, özi gelýär. Bulan wagty belli Murat aga? Wagtyny gör, göre gör wagtyny. Ýaňky ýaly daw bolup gidýär bolmasa, wagtyny görmeseň daw bolýar. Okuwçylara telefon lazym neme? Okuwçylara. Gahryman pälwan boldy. Okuwçylar gel, mekdep okuwçylary geliň. 9, 10, 11, 12-nji klas ýetginjek okuwçylar geliň. Bir telefon baýragyňyz bar, geliň oglanlar. Okuwçy bolsaň gel, okuwçy bolsaň. Gel bäri, bäri gel, tutma. Bırak. Tutmaya gidiyor da. İşlere oluyor. Gel bäri ya. Sorap durma Recep ağa, sorama. Çat çat goýber boldy. Sorama, sorasaň duruberýän gepleş. Dogan bolsa belli, aýryp çat goýberýän. Görüşüň pälwanlar, görüş. Ine adamlar şular welaýatymyzyň ähli bäsleşiklerine gatnaşyp döwlet derejesindäki ýaryşlara gatnaşyp ýören mekdep okuwçylarymyz. Bir telefon baýragyňyz bar pälwanlar, çalasyňyz görüşüň. Bir minutda da ýykylsyň, bir minutda. Türkmen görüşi bize berýän emeller bar ediň. Göteriň, ýanyma sürüň, bada uruň. Ýykylsaňyz hem emel, emel edip ýykylyň, ýykylsaňyz hem. Alýa kak arkanda göreş pälwanlar. Göreşiň pälwanlar göreş. Aman Muhammet pälwan Gyzyljagaladan garşydaş Serdar pälwan Gareşikdäki Görogludan. İkisem bäsleşiklere gatnaşyp ýören pälwanlar. Agramlaram deň şu pälwanlaň. Göreşiň pälwanlar. Serdar pälwan. Saýarlar. Bije ýaz, häzir 5 oglan çykýar, bije ýaz. Bir nogla goý. Bijäni ýazyň derrew. Haýsy hany? Goý berekella tüweleme. Berekella pälwan. Gel şu emeliň üçinem baýrak bermeli şulara gel. Berekella gel inim otur şu taýda. Hawa. Göreş. Berekella göreş pälwan. Hydyr pälwan boldy. Berekella göreş. Göreş pälwan gel gel gitme şu taýa gel. Bäri. Beýleki oglanam çagyrýaň. Bam ha otur şu taýda otur. Suw içmäň bokurdaňyza ýagşy suw. Soňundan içiň suw. Aman Muhammed bol. Aman Muhammed bol. Aman Muhammed göreşiň Serdar. Bir pälwanam bar welaýatda çempion bolan öz bir-birini tanýar ýaman gowy saldylar bu ikisini. İkisi öňki bäsleşip ýören bir-biriniň emelini bilýär da bular. Olar bilen çatanda derrew ýykylyşy bolýar. Ýa indi çalyşyp boldum gitdim men. Göreşiň pälwanlar göreş. Göreş pälwanlar göreş. Berekella pälwan berekella. Medet pälwan göreş medet pälwan. Zakaz, zakaz alayly. Wagt çaklawa zakazlawa bir. Daýysy baýat. Täze Myrat boldy, täze durmuşdan boldy. Gel bäri. Gahryman bilen Dikgi pälwana 100 manat baýrak goýulýar. Daýysy goýýar baýragy. Gel şutak. Işan agalaň ýanynda göreşen 100 manat berýär. Arasynda şu göreşdirip alaýly zakaz göreşli bar. Şutak gelne. Daýysy baýat goýýar. Toýuňda gaýtsyn daýysy baýat. 100 manat, 500 manat baýrak berýär. Baýat goýýar, baýat. Berekella gyzyl güýç pälwan boldy. Gel bäri gel, şutak gel. 5 sany bijäni taýýarla. Taýýarmy? Boldy. Otur, ha şola ýykylsa boldy. Çakallaşyň Aman Muhammet Serdar göreşiň. Ikisem welaýatyň çempionlary şular, göreş. Berekella göreş pälwan. Hawa baryber. Serdar pälwan boldy. Boldy. Alýoş pälwan bilen Nygmat pälwana daýysy Nury goýýar, 100 manat baýrak goýýar. Sizem geliň şu aralykda göreşip alaň. Şu baýrak goýan adamlaryň özleri haýyşt edip göreşdir diýip haýyşt etdi ular. Geliň. Alýos pälwan, Nygmat pälwan. Wagt ýok boldy da, haýyşt etdi uly-da. Eý, endamyň gyssa gaýta gowy göreşen, göreşibersinler, ha. Nygmat, Nygmat. Gel Nygmat. Şoň final. Jemlemeli diýip durlar, soň göreşilmeýär, pälwanlar. Dizeniň pälwanlar göreşiň. Berekella pälwanlar, göreşiň pälwanlar. Gahryman pälwan, dikki pälwan, daýysynyň goýan baýragyna göreşýär. 100 manat baýragyňyz bar pälwanlar. Berekella. Dikki pälwan göreş, dikki gahryman göreşiň pälwanlar. Göreşiň, göreşiň. Gelşi bilen mekana-da 100 manat baýrak goýýar dostlar. Göreşip bermegiň haýyşt edýär şu wagt. Dostlar goýýar, 100 manat baýrak goýýar. Şarmy? Ýa öldür, näme diýýär, dur. O ýörite eminler bar, şular bar, özleri çözýär. Bolmasa-da işan agalar bar, şular bilen çözýär häzir. Mesele bolmaýar, beýdip hemmäňi ýüwrüp gelip durmaň, onda gyzygy bolmaýar o göreşiň-dä. Birinji göreşimizde şu 100 sany göreş dogduk Hudaýa şükür şundan. Göreş göreş. Hydyr pälwan boldy. Emiliň özi bir zat diýýär, hemmäň ýüwrüp geliberseň peýdasy ýok. Gel Hydyr pälwan otur aşa. Göreş pälwan. Göreş kim berdi? Nygmat, Nygmat pälwan boldy. Daýysynyň goýan baýragyna, 100 manat baýragyna Nygmat pälwan boldy. Gözüň aýdyň. Nygmat pälwan özüniň pälwanyny sud etdi. Aman beýleki, ola göreşip. Mekan bilen gelişiňki dämi şo? O başgamy? Näme diýýär? pälwan ber. Ikinem çykdy diýen aga. Mekanyň baýragyny ber, mekanyň baýragyny ber. Bular üç bolup galýar üç tane. Time. Görüş. Görüş hawa görüş. Täze durmuş oldu gel. Gel üstüne bir zady final edip. Telefonyň finaly şu. Ine okuwçylaryň finaly adamlar. Hydyr pälwan Gögeşikdäki Görogludan, Täzemyrat pälwan Täze durmuşdan. Ikisem mekdep okuwçylary. Agasy baýragyna şu adamlar okuwçylara goýlan telefon baýragy agasy baýrak. Toýuňda gaýtsyn seňem. Saňa-da Hudaý ýetirsin. Görüşmedik pälwan bolsa gel diýe görüşmedik. Akmyrat Gyzyl güýç okuwçy. Kim kimle görüşýär? Serdar bilen diýýär. Näçe manat goýýaň? 50 manat berýär. Geliň. Iki pälwan. Nurberdi bilen deň oglan barmy şuň bilen gel. Gel. Sen görüşler. Aý sen ulurak adam. Gel olsun. 2010 Göreş pälwanlar. Jeýhun bilen Bezirgen 100 manat. Inisi Perhan goýýar zakaz göreş. Ana görüşü görüşü görüşü. Şu pälwanlardan soň finallar başlaýar adamlar. Final göreşler bar. Hawa, hawa. Indi zakaz at aljak däl diýip durlar, indi zakaz ýok. Diňe finallary görýäs. Her zadyň hem öz çeni bar, kemi ýok tüweleme armansyz göreş boldy. Bar bar hawa. Täze myrat, täze durmuş. Nesip etsin. Okuwçylaryň baýragyna mynasyp boldy. Şu toýuň pälwany boldy. Okuwçy baýragynyň pälwany berekella. Täze durmuşdan gözüň aýdyň. Berekella nesip etsin telefon gowy habarlar eşitdinim. Gel gel zakaz göreşleriň göreşi bolyň çaldy ýaňky final gel. Final final. Buran bayrak mı? Buran bayrak mı? Kartın beren mi? Dayı bunlar. Oldu mu? Tamam mı? Nurberdi pälwan. Göreş Nurberdi pälwan. Berekella, berekella hawa. Nurberdi pälwan boldy. Kommunadan Sawar pälwanyň ogly gözüň aýdyň. Ýaş pälwanlaryň biri döwlet derejesine gatnaşyp ýören pälwanymyz. Tamalamyz bar şu pälwanlardan ýetginjekden tüweleme gowy göreşip bu. Göreş. Bezirgen pälwan boldy. Daýysynyň goýan zakaz baýrak. Telewizoryň finaly gel. Gammar agaň döwletli ojagyndan goýan telewizor baýragyna mynasyp bolmak üçin göreşýär adamlar. Ne Ataş Pälwan bilen Balkan Balkanowa. Bir material goýup otyrlar. Mamasy baýrak. Toý ýerdenmi? Aý her kim bir zat diýip duran bilemok. Sen aýdýaň tulky diýeň ol mamasy diýýär gapdalynda meni. Ýa her kim bir zat. Şuňa 5 million bar. Telewizor ýykylanda bir namaz. 5 5 millionum bar. Dört oğlan alıyor. Göreşiň pälwanlar göreş. Nygmat pälwan. Bammy pälwan. Telewizora göreşýär adamlar şular. Bular Görogludan Agyşkdäki pälwan Ataş pälwan. Garşydaşy Balkanow Baýram Tagandan. Komuna, komuna, o kommunada ýaşaýarlar. Neme Batyr bilen men görüşeýin-dä ýa görüşeýin. Men görüşeýin-dä. Sen wideoň koý. Ýa wideoň goý, azy eýesine berýän. Aý okuwçylary dörtbaý aýda özüň göz atdyňmy? Hawa, hawa. Gapdaldaky gözüm bilen göz atdym. Dörtbaý özüň gözläp bor, habarda boluber, çagalar bir ýerini agyrdaman Dörtbaý. Görüşiň pälwanlar, görüş. Görüş pälwanlar, görüşiň. Murat aga, baray görüşdirýän. Çıkarma gitçini. Kişilere habardar boluň ha. Bir ýerine agyrdyp alamasynlar, habardar boluň. Aý, eliň goýberme, eliň döwülýär, eliň goýberme. Habardar boluň aý. Sen kameraňy al. Uşak bolmasa görüşdirme ýaşuly. Aý şo bir bela galamaý, bir ýerini neme edip agyrdyp alama. Görüşiň pälwanlar, görüş. Çagalar, çagalar aýrylyň siz çagalar. Çagalar, o aý göze habardar bol. Görüş pälwanlar, görüş. Gaçyň yzyrak süýşüň. Pälwanlar. Şo taýy süýşürip gaýtsaň sen ýaşuly. Paketçikler oturma. Aç şu taýdakly yzy süýşsün, Suhan. Aç yzy süýşsün-de gaýrat ediň. Aç. Aýdyk. Aý berekella pälwan. Nesip etsin baýram. Görüş, Nygmat pälwan, Bammy pälwan, görüş. Ine adamlar telewizora görüşýär şular. Bir sany telewizor baýragy bar. Ikele görüşip durlar. Erkin diýdi, erkin. Berekella pälwan. Nygmat pälwan boldy. Berekella nesip etsin baýram. Aýdyň muny. Berekella Nygmat pälwan. 1000 manadyň finalam gel, 1000 manadyň finaly. Myhman pälwan gel al saňa da kim bilen 100 manat baýragyň bar gel şuňa mekan gel ha mekan gel. Kim Baýragyň nesip etsin ýedi arkaň ýere degmesin Allajan. 5 millionyň finaly Gahryman pälwan Garyşykdaky Mekan pälwan ýeňişden. Final adamlar. Ine bu göreş zakaz göreş. Baýrak. 100 manat baýragy bar. Ýa mamasynyň baýragyny görüşdirip goýranda. Mamasy baýrak diýýär hany. Kim göreşýär? 100 manat. Mamasy baýrak, mamasy baýraga. Myrat aga özüň alýamyň? Men. Dört oglan diýýär, ýaş oglan diýýär. Gel. Kamerany kim düşürýär? Goýana. Görüş, görüş. Gel. Anlaş bar, anlaş, görüş, anlaş. Görüş, görüş. Görüş, pälwanlar, görüşüň. Anlaş pälwan, görüş, ýaş oglan sen, görüş bärik pälwan. Dikka. Dikki bilen alýoşa. Mehman pälwan boldy Görogludan. Bir al diýler. Ştaýda görüşe işan alyň. Bar. Bayrak şu koy. 100 manat baýragyny alýoş bilen dikka. Çakan görürsün ýöne final başlaýar final. Dawa etseňem aýrylýaňyz. Suhan bilen Makaş. Dostlar goý 50 manat baýragy bar. Gel çakgan görüşü var. Berekella o, berekella. Serdar pälwan boldy. Serdar pälwan tüweleme berekella. Erejep aga, ýaňky müň manadyň ýanyna barsaň şo dawly bolmagy mümkin. Hakykat tarapda göreşler. He. Toýjan. Finala galan Toýjan. Kim göreşdirýär? Kim bilen göreş? Ulaş gidelim ya, aç kardeşim. Göreş o. Aman Muhammed, awa berekella. Aman Muhammed pälwan boldy. Gyzyljagaladan. Gyzyljagalaň adyny göterip duran oglan şuny, mekdep okuwçysy, 10-njy klas özem. Gowy pälwan bolmagyna garaşýar şul oglan. Nesip etsin awa, görüş. Mamasy baýrak. Görüşüberin, görüşüberin. Final görüşüň final. Ay şunu kalfar edaman, ýaşyl sen göz atdyňmy? Kalfar bolaman şu daw bolýar, eýle beýle bol. Anne orta adam gelmeýän şu pälwanlar aýrylsyn gelmeýän indi pälwanlar. Okuwçy hemme hiç gaýyn gelmeýän indi. Zakazam ýok boldy indi şu finallary görüşdirýäs. Makas pälwan gel bäri gel baýragyňy al. Oldy aýryl. Ber baýragyny ber. Al geç aňry. Geçin geçin aňry geç. Göreş pälwanlar. Aman Muhammed göreş. Serdar pälwan. Göreş. Gör Aman Muhammed. Bir gör. Owa göreş Mekan pälwan göreş. Gahryman pälwan göreşin pälwanlar. Final göreş. Dikki pälwan Alýoş pälwan göreş. Dostum goýun baýragy. Alýoş pälwan boldy. Aý muň ýanmaşy ýaman apasdy muň bilmeýän ekenim muny. Ama Muhammet boldy. Ama Muhammet boldy ber baýragy. Nesip etsin baýrak. Göreş pälwana göreş. Hawa. Hydyr pälwan. Hydyr pälwan boldy. Gör oldun. Ber baýragyny. Gahryman göreşiň gahryman. Final göreşem taýar boluň final göreş. Ata göreşjek pälwanlar. Taýar boluň. Ata göreşjek pälwanlar bir ädim öňe süýşüň. Myrat bilen Güýçmyrat. Şular göreşip bolsun, ondan çykaýar Myrat, Güýçmyrat. Şular aýraýlar. Resul nide Resul? Resul! Ha, Resul nide? Ortadan aýrylyň kiçikler boldy diýenini şul ortadan gelmäň. Çagalar. 25-ine baryň 25-ine ýeňişde Orhan toý bar çagalara final etjek diýipdi. 27-sine de final etjek diýe çagalara, okuwçylara. 4 aýlaw dagy etjek diýe şoňa baryň indi. Göreşiň pälwanlar göreş. Müň manada göreşýän adamlar şular. Mekan pälwan, Gahryman pälwan. Göreş pälwanlar göreş. Göreşiň pälwanlar berekella. Mekan pälwan göreş. Gahryman pälwan boldy. Dostlarynyň goýan müň manadyna Gahryman pälwan boldy. Ber baýragyny. Berdiň, nesip etsin. Ber Mekana-da ber ýaňky baýrak. Elleşip gidiň, elleşip. Berekella pälwan, Köneürgenç. Boldy, final gel, final. Ulyň finaly Güýçmyrat pälwan. Ýykylanyňam bir janly baýragy bar. Nesip etsin pälwanlar. Ine finala çykdy adamlar. Iki pälwan Myratjan pälwan, Güýçmyrat pälwan. Öz etrabymyzyň pälwany. Ikisem. Indi çykarma diýipdi ulla Myrat aga. Oo boldy boldy. Murat. Boldy. Oý Murat. Şolara da baýrak alamyz. Ya kemi yok tüweleme ya. Göreşiň kemi yok gapara. Ana atam gelýär. Agza boluň laýk goýuň dostlar. Şular ýaly göreşde görmek isleýänler. Aýtdyk oba bir janly baýragymyz bar Güýçmyrat. Nesip etsin aýtdyňyzam alsaňyz. Göreşiň. Göreş pälwanlar. Dört ayağa. Otuz kakylan ýaly, diýip çakgan. Final göreş göreş. Murat Pälwan. Güýçmyrat Pälwan. Göreş. Ne şu toýuň pälwany bolýar adamlar. Berekella. Muratjan pälwan boldy. Gammar agaň döwletli ojagyny tutýan toýunyň pälwany boldy adamlar. Gözüň aýdyň. Muratjan pälwan boldy. Janly baýragyň bar seňem Güýçmyrat al. Güýçmyrat. Nesip etsin baýragyň. Toýlary gutlap gidiň, geliň bäri gelip. Gammar agany gutlaň. Gel. Otur. Nesip etsin. Myratjan pälwan. Il içinde tanalmaga owal bedew aty gerek diýip ata-babalarymyz aýdyp gitipdir. Nesip etsin. Ýykylsyn pälwanlar. Şu ýanky başlaýşymyz ýaly bir inşallaň omini bilen turaýlyň pälwanlar. Bir toýa eden hormatyňyz bolýar adamlar bir omine garaşaň gaýrat et. Şuna ýykylsyn häzir. Göreş. Hydyr pälwan boldy. Boldy. Hawa göreş. Berekella işan agala bir oýun etip göreň. Murat, buna bak. Tagaman sowuldy göreşiň. Ha, Murat, Murat. Allah nesip etsin. Nesip etsin. Nesip etsin.